Türkiye Respublikası tarihimizden günümüze näçe imperatorluklar ve döwletler geçirdi. Günümüzde hem 206 sany köklü ýokary okuw jaýyna eýeçilik eden Türkiye döwleti her ýyl dünýäniň her ýerinden talip kabul edýär. Gelin bu ýokary okuw jaýlaryna näil şekilde talip kabul edýänini bilerikde görelim. Ähliňize salam gaderli dostlar. Türkiye 2011-nji ýyla çenli Türkmenistan döwleti tarapyndan TCS ýagny Türkiye Cumhuriyeti synawy bilen türkmen taliplerine kapysyny açjardy. TCS bilen gelen talipleriň ähli harajatlary we okuw töleglerini döwletimiz tarapyndan garşylanýardy. 2011-nji ýylda bu şertnama besedildi. 2011-nji ýyldan bugüne türkmen talipler Türkiýede öz güýji bilen ýa-da Türkiýe burslaryny alyp okuýarlar. 2019-njy ýylda Türkmenistan döwleti tarapyndan alynan bir karar bilen Türkiýedaky 25 ýokary okuw jaýynyň bilim hakyndaky şahadatnamasy kabul etjekligi bildirildi. Bu ýokary okuw jaýlarynyň 6 sanasy hususy eýeçilikde, 19 sanasy döwlet eýeçiligindedir. Her ýyl Türkiýe döwleti daşary ýurt taliplerini iki şekilde kabul edýärler. İlki synag bilen. Synaglar may aýynda geçirilýär. Algebra, geometriya we zehin soragynyň ibaratdyr. Ortalama 80 sorag sorulýar. Ähli bölümler üçin bir synag bardyr. Synagdan 40-yň üstünden bal alanyňyzdan soň okumak isleýän bölümleriňize resminama tapşyryp bilýäňiz. Ýokary okuw jaýyna giriş synany her ýokary okuw jaýy geçirip bilşi ýaly, beýleki ýokary okuw jaýlarynyň hem giriş synaglaryny kabul edip bilýärler. İkinji şekli, orta mektep şahadatnamasy bilen kabul edilýär. Orta mektep şahadatnamasy bilen lukmançylyk we hukuk bölümlerine kabul edilmeýär. Synag alan universitetler okuwçy sany ýetmese awgust we sentýabr aýlary orta mektep şahadatnamasyny kabul edýärler. Ýöne Türkmenistan döwletiniň yglan eden ýokary okuw jaýlarynyň gaty ady kabul edýär. 2019-njy okuw ýylynda Ankara we 19 Maýys universitetleri kabul edipdi. Türkiýanyň ýokary okuw jaýlarynyň ýyllyk okuw tölegleri bölümden bölüme we ýokary okuw jaýyna görä üýtgemek bilen ýyllyk ortalama 1500 we 17500 türk lirasy şeklinde üýtgäp bilýär. Hususy eýeçilikdäki universitetleriň 5.000 Amerikan dollardan başlap 40.000 Amerikan dollara çenildir. Tölegleri ve kabul ediş şekillerini her ýylyň ikinji aýyndan öz web saýtlarynda yglan etmäge başlarlar. Orta mektep şahadatnamasy bilen kabul eden ýokary okuw jaýlary ilki bilen orta mektep şahadatnamasynyň 60 baldan beýik bolmasyna we okuwa girjek kişiniň ýaşyna göre saýlaýarlar. Türkmenistanda ykrar gören ýokary okuw jaýlary, hususy eýeçilikdäkileri Sabancı, Koç, Atılım, Yeditepe, Bilket, Bakşaşehir universitetleridir. Döwlet eýeçiligindäki universitetler bolsa Boğazçı, Hacettepe, İstanbul, Karadeňiz Teknik, Yıldız Teknik, Ortodoks Teknik, Anadolu, Erciyes, Gebze Teknik, İstanbul Teknik, Akdeniz, Ankara, Çukurova, 9 Eylül, Gazi, İzmir Teknologiya, Marmara, 19 Maýys ve Ankara Iqtisadiyet universitetleridir. Ve bu universitetlerdäki bölümler, hünermend bölümleri 2 ýyl, bakalavr bölümler 4, 5, 6 we 7 ýyllardan ibaratdyr. Sag bolun dinläniňiz üçin bize agza bolmagy unutmaň.